Peygamber Hudaý aleyhisselam şunu öwredipdir. Ýumruk ýaljak oglan Ibn Abbas radiyallahu anhuma Abdullah diýen, Abdullah ibn Abbas. Abbas da peygamberin agasy, bu da şoň oguljygy. Ýumruk ýaljak aý 8, 9, 10 ýaşyndaky oglan. Peygamber aleyhisselamyň eşegi bilen bileje barýarlar, Peygamber yzyna münüpdir. Şonda Peygamber şoňa öwretýär. Şonda ýumruk ýalyk oglana, oglana üçin etigadyny dogrulamaly. Ýa golam, eý oglanjyk diý. Inni uallimuke kelimatin. Ýenfa'uke, men saňa bir närseni kep öwredeýin, saňa peýda berer. Owal näme? Ihfazillah ýahfazke. Alla görä bol, Alla seni goraýar. Odan öwretýän etigadyny. Halka görä, biziň ene atalymyz näme yaparym diýär, halka görä bolubermelidir ogul diýär. Ile görä bolubermelidir, beter gaty tutup bermelidir. Pygamber näme diýär? Ihfazillah. Alla görä bol, Alla seni goraýar. Ihfazillah tejid tujahak. Sen Allaha görä bol, Allanyň mededini, nusratyny öňüňde görersiň diýär. Wa'lem munda bil, ennel ummeti eger tamam şu ýeriň ýüzündäki ynsyzlaryň hemmesi üýşse, ala en ýenfa'uke bi şeý, ki saňa peýda berjekler. Seň işiňi dogrulajaklar, seň toýuňy dogrulajaklar, sen falan başga hyzmat etjekler. Lem ýenfa'uke bi şeý. Pygamber diýär, hiç kim saňa peýda berip bilmer. Meger orada ki Allah mukadder edipdir. Allah islese bolýar, ýogsam bolmaýar. Wennel ummete eger kül ynsyjyn üýşse, ala ýedurruke bi şeý. Saňa zerer berjek bolýarlar. Hiç kim zerer berip bilmer, meger Allah islemese. Ýa-da ýumruk ýaly oglana şu etigady telgin etdi Pygamber Hudaý salam. Ki sen Hudaý bilen bol, Hudaý saňa kafi. Sen Hudaýa görä ýaşa, Hudaý seni goraýar. Älem jahandan umydyň ol, Hudaý isländen soňra seň işiň dogrulanýar. Hudaý islemese, hiç zat seň işiň dogrulanmaýar. Asyl seni depeden çözülmeli.